Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bu adamın, hormatly musulman doganlar, yine bir hak yollan azaşyan yeri, bidgatlar barada ve bidgatçılar barada düşünürmeye. Emma Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näçe hadisinna bizi bidgatlardan, dine täze goşulan zatlardan ve bidgatçılardan äga ediye. Ümmetinin 73 sany bidgatçı topara bölünjegini ve dini yoyup bidgat çıkaranların, dine täze zatlar goşanlaryň dowzakda ceza çekjegini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize habar berýär. Ýekece bir toparyň halas boljagyny bize Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem habar berýär. We sahabalar ol halas boljak toparyň kimlerdigini soranna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz ýolundan we sahabalarynyň selef-i salihiniň ýolundan ýörenleriň hak ýolda boljagyny we halas boljagyny aýdýar. Bu barada musulman doganlar ençeme derslerde delilleri bilen giňişleýin düşünürip geçdik. Hususanam ähli sünnet kimler diýen dersimizde has jikmejik üstünde durup geçdik. Bu meselany has gowy öwrenmek isleýänler şol dersimizi dinläp bilerler. Emma musulman doganlar bu kişi näme üçin bidgatlar we bidgatçylary düşünürmeýär? Sebebi özüm şol bidgatçylaryň jemaatynyň, özüm şol bidgatçy sopularyň, tarikatçylaryň toparyndan şol sebäpli olar barada gurulamaýar. Wagzlaryna esasy umumy her musulmanyň kabul etjek meseleler barada wagz edýär. Gowy ahlak, edep şoňa meňzeş zatlar barada gurrun barýar. O zatlar musulman doganlar şigalar hem gurrun barýar. Bir kişiniň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gowwarýan çyn bolsa, Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemiň ýoluny ýoýup, dini ütgedip, dine täze zat goşýanlary, delilsiz zatlar gurlap, ümmeti Muhammedi azaşdyrýanlary halka tanıtmalylar. Dini ýoýýanlara razy bolmaly däldir. Çünkü hut Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin özü bizi dine täze goşulan zatlardan ve dine täze zat goşýanlardan äga edýär hadislerinde. İmam Malik'in Muvattasında gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye teraktu fikum emreyn len tazillu ba'dahuma kitaballahi azza ve cel ve sünnete nebiyhi sallallahu aleyhi ve sellem. Men size ikzat koyup gidýäryn, şolara eýerseňiz dogry ýoldan azaşmarsyňyz. Allah Taala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim ve sünnetim diye. Hak ýolda bolan dagwatçylar, ahunlar, alimler, karalar insanlaryň Kur'andan we sünnetden we sahabalaryň ýolundan, dört mezhep imamlarymyzyň sözlerinden misal berip dine öwredýär. Emma ahli bidat dogry ýoldan azanlar Kur'an we sünnetden aýdan bolup, ýandan öz ýalňyş düşünjelerinden dine goşýarlar musulman doganlar. İbn Hibbanna, Ebu Davudda, Ibn Majida, Irbad ibn Sariye radiyallahu anh'tan gelen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Fe innehu men ya'ish minkum ba'di fesayara ihtilafan kesiran. فعليكم بسنتي وسنة خلفاء المهديين الراشدين فتمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجز وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة." Menden sonra siz köp ihtilaflar, azalyklyklar görürsüňiz diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şonda siz meniň sünnetimi we dört halifanyň sünnetini berk eýeriň we azy diýişleriniz bilen ýapyşyň diýär. Ýani musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize musulmanlaryň içinde azalyklaryň boljagyny habar berýär we bize şol azalykllardan halas bolmagyň, dogry ýolda durmagyň dermanyny, salgysyny Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öwredip näme diýär? Siz meniň ýolumy we dört halifalaryň, sahabalaryň ýoluny eýeriň we şoňa azy işleriňiz bilen ýapyşyň, berk ýapyşyň diýär. We izinden hem diýär, dinne soňradan tapylan zatlardan äga boluň. Çünki her soňradan tapylan zat bidgatdyr, her bidgat bolsa azgynlykdyr diýär. Akida kitaplarymyzyň musulman doganlar hemmesinde diýen ýaly ähli sünnet musulmanlaryň bidgatçylary inkar edýänligi aýdylyp geçilýär. Alimlerimizin musulman doganlar hikmetli sözlerinden batıl, ýalňyş zatlar gurlayan kişi dilli şeytandır diye. Bir insan selleli sakallı, ahun pir, emma batıl zatlar gurlaya, delilsiz zatlar gurlaya, halk şirke çağırıya, bidgata çağırıya, ulamalar şoňa diye, dilli şeytandır diye. Çünkü şeytan şoň dili bilen gowy suratda gelip insanlar ýalňyşlygy oklaya. İnsanyň hiç kellesine gelmeýär. Ahun molla maňa ýalňyş zat öwreder. Diniň ady bilen, Allah Peygamber ady bilen meni azaşdyrar diýip kellesine gelmeýär. Dini ilim ýok adamlaň. Emma şeytan şoň dili bilen insanlary azaşdyrýar. Şoň üçin ulamalarymyz diýär, batyl ýalňyş zatlar gurlayan kişi dilli şeytandır diýär. We diýerler, batyl zatlar görüp eşitip dymyan dilsiz şeytandır diýär. O bira çykyp din adyndan ýalňyş zatlar gurlaýar, ada ahun pir qari, o biram şonu eşitdiýär, bilýär batyllygyny, ýalňyşlygyny, ýöne sisin çykarmaýar, ýalňyşyna ýalňyş diýmeýär. Dine ters ýerine şutaý dine ters diýmeýär. Oňa da ulamalarymız diýär, bu da dilsiz şeytandır diýär. Şonuň üçin
musulman dogonlar hak yollaqı ahun molla qari dilsiz şeytan bolmaya, avraya şöhrat parazlyga kowalaşmaya, adamlaryň razylygy üçin, gowlu üçin gürlemeye, avraýyna adyna dil ýetirselerem hak yollaqy kişi ýalňyşa ýalňyş diýýär. Ağa ak diýýär, qara qara diýýär, sünnete sünnet diýýär, bidgata bidgat diýýär. Halk halasyn, halamasyn, gowwarsyn, ýigrensin, hak yollaqy adam zatlara seretmeýär. Allahyň razylygy üçin haka aýdýar. Türkmen sahradan misal bersek musulman dogonlar Seyfiye diýip bir jemaat ýaýrap otur Türkmen sahrada. Türkmen sahradaky musulman dogonlarymyzyň arasynda. Asly Pakistandan şo taraplardan gelen öz pirlerinden öz sopusyna niru energiýa geçýär diýip pir onu elinde girýär bolyn işaret edýär, ýüzüne seret, gözüne üçine seredýär bolyn, toğran ýalap bolup böküp zınkillap ýerde toğlanyp şeýdip mescitlerde tans oýnap ýören dogry ýollan azan jemaat. Hatta internetde bularyň kän videolary ýaýrady. Elektrikli jemaat we tokly jemaat diýip. Türkmen sahrada Türkmen dogonlarymyzyň arasynda şu Seyfiye jemaaty ýaýrapdyr. Özleri pir diýip birini orta atypdyrlar, şoňa halky kol berdirmäge çagyrýarlar, özlerine adam toplaýarlar. Celal hak ýoluň adam bolsa, gurla Seyfiyeler barada ýalňyş diýip batyl ýollaşylardy, halka ägät, azgynlyklaryny açykla, hemma ýok, sesi çykan ok. Ya bolmasa teňli ýyllardyr halka azaşdyryp, gara çarşamba diýip batyl zatlary ýaýradyp dur, ölülerden dilemek ýaýradyp dur. İmam Ebu Hanife 2 ýyl tarikat işläpdir diýip ýalan sözläp dur. Tarikata girmek farz aýyn diýip dur. Ayet we hadisler öz kellesine görä düşünürip dur. Şeyh Osmanyň itine de zat degmek bolmaýa diýip pirlerini hudaýlaşdyryp dur. Öýlerine Osman pir diýilýäniň suratyny astyrýarlar. Ki öýe jany zatyň suratyny asmak bolmaýa, o arada aýry derste biz düşünürdik. Ýarjany peýgambere deňäp durlar. Türkmen sahra iline peýgamberdek tanallyň diýip. Öwliýadan dilediň, Allah'tan dilediň bolýar diýip öwliýalar Allah Taala deňäp dur teňli tana. We başga bir sürü batyl we dine ters zatlar bar. Hakyň adam bolsaň açykly halka açyklanok. Beter gidip tagsirjan diýip teňliň eline okşap ýör. Ähli sünnet aqidasyna wara musulmanlar azaşdyryp duran, dini ýykyp ýören, diniň ady bilen şirk we bidgat ýaýradyp ýören ähli bidgatyň eline öpmek bolýarmy? Nirde görülen zat. Has düşnükli bolmak üçin musulman dogonlar misal bereýin. Mevlid barada teňli tana näme diýär? 4 mezhep imamlarymyz mevlid belläpdir. 4 çaryarlar, yani Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radiyallahu anhum mevlid belläpdir diýär. Ki yalan bu zatlar. Aýram inşallah bu arada gurrun ders. Olan adyna düzülen toslama sözler ba halka şolar gurrun barýar. Mevlidde goýulan puly öýe goýsaň bereket gelýär, ol pul tükenmeýär diýär. Mevlide peýgamberimiziň ruhy gelýär diýerler. Mevlid okalyan erik, peýgamberimiziň ruhy gelýär diýerler. Dost Muhammed ahun diýilýän mevlid barada özüçe ayet getirip ayeti kellesine görä tefsir edip dur. Dost Muhammed diýilýän ahun ya şol adam utanman towuňyz guzlasa da mevlid ediň diýip gıýgyryp dur. Ýarjan mevlidde Kur'an we zikr we şu zatlaryň käretdiň mevlidin käretdiň bolýar, Kur'anyň käretdiň bolýar, kapyr bolýar diýip otur. Ýani gepini ýerek getirýär, mevlidin käretden kapyr bolýara getirýär. Mundan beter musulman dogonlar Allah peýgamber adyndan, din adyndan yalan barmy? Emma Celal tasdiq edýär, mevlidin sahabalar wagtynda ýokdugyny, muny hemme kişi bilýär diýip öz dili bilen aýdyp dur Celal Qari. Mevlid okuymak, Peygamberimizin dünyaya gelen güllerini, Peygamberimizin dünyaya gelen gülleri deyip oşkular okuymak ve koşkular okuymak ve salavatlar okuymak, üç sadakalar vermek, Peygamberin öz zamanına, sahabaların zamanına yok, onu hemme kişi bilýär. Hemme kişi bilýän bolsa, teňli Dost Muhammed ýalaklara näme jogap bereňok? Halka allady otyrlar, näme gözüýmýän? Kimden gorkýan? Allahdan gorkma, lämme gersen hak aýdýan adam bolsaň. Sahabalary 4 mezhep imamlarymyzyň adyndan mevlid belläpdir diýip toslama sözler aýdyp ýalan gurlap otyrlar. Mevlid okalyan erik peýgamberiň ruhy gelýär diýip ýalan gurlaýarlar. Mevlid okalyan erik pul goýsaň, soň şol pul akdyp öýüňe goýsaň, şol öýe bereket gelýär, şol pul tükenmeýär diýerler. Hak ýoluň adam bolsaň, hak ýaýradýan bolsaň, näme sahabalara 4 mezhep imamlarymyza, peýgamberimize töhmet atylmagyna razy bolýan. Öz dili bilen aýdyp otyr, mevlidin sahabalar wagtynda ýokdugyny hemme kişi bilýär diýip öz dili bilen tasdiq edip otyr. Gylajahun mevlid şeýgalaryň tapan zady diýip hak sözi aýdyp gitdi. Bular dini darga diýerler diýip hak sözi aýdyp gitdi. Dünýäden ötdi benne, emma aýdan hak sözi gally. Bir zati aňaçyk bolan ýa aýtdy ki, elmedin fiqhu, tefsiru, hadis. Şen aýtýan adam eger şer'i bolýarmyda, dine dagarety barmyda, gıýgyrýan ki, bedgatki hiç sünnet diýjek, wajib diýjek, farz diýjek bolýan niýe? Bazı muhterem ulemalar howzuzma Kur'anyň her ýerinden bir aýet çümükläp alyp,
Ayabada Mevludun hakkında diye şerm etmeli, utanmalı. Eğer Kur'an'da ayabada bir için fark, bayeden can vermeli. Tevhin etmeliler dine. Dini tevhin işzatlar. Bolyan zatları mukafatlar dine repti yok. Din deslaptı şol, henil de şu din. Henil de şu Kur'an okuyar, Peygamber de şu Kur'an okuyup kesittir. An etmeli, akıllı olmalı. Bir yerik tefsire varyan deyip de şey diyenine sen oturmalı mı zatları? Sen kulun eşliğe Kuday Teala sana akıl veriptir. Ve canım, akuncan ne mi diyen sen demeli? Kur'an evvel bollum meğer demeli. Şeriat evvel bollum meğer demeli. Yönü varıp geliyerse biz, kavsundan sıvadet yerse biz, nerede kavuğum? Dini dargatiyen adamın nerede kavuğum? Mevludun özü, kim çıkarıptır şunu? Biz rişen beresi etmeli, sormalı. Aya Mevludu Peygamber Aleyhisselam çıkarıptır mı? Ya sahabeler bir çıkarıptır mı? Ya muhaddisler bir çıkarıptır mı? Ya da olmadı müştehitler bir çıkarıp şu varımı koyuptur, emel edilmeyiptir, gariptir, ta inki bizim zamanımıza geliptir, emel oluptur. Yani ne kadar şu Mevludundan nazar akun tasir merhum, Ecmed akun tasir, Allah rahmet etsin, ne kadar şu üstüne defa mübarez ettiler. Yani karakuloktu da okuyacak bazılar şöyle üstüne varıp aydardılar. Bir adam üydün çıkıp şilatları faş değildi. Tamam mukatibatları var benim elimde. Yani ol Abdülkadir Akun Dağıstani, Ustad bile Aytşani. Şilatlar var ama bir akunmalı ve hem çekiyor ki, çekeni bile görünmüyor. Hele var üydü öyle aydan net ya. Oğlun var öyle aydan net ya. Şunu detlep çıkarıyan adam bir şeye çıkarıyor. Devlet-i Fatimi'den. Yani biz şeyin çıkaranlarını ne kadar idame veriyor, çekeliyor. Tamam oğlunluğunun, zenananın, üymünün, kardeşliğinin hemen senin kurduğunu koyuyorsun. Bir zaten asli olmasa hiç vaat kabul etmeli. Biz şunu bilmeli, çıkaran adam şey yaşanı. Senin Allah korkun yok mu? Ya sana da Vahabi diyerler deyip, attakarlar deyip, avrayın aladısın ediyen mi? Tengli tanan yalanını açıklamaktan geçen gidip taksircan deyip önüne ikeplenip elini okşapıyor. Taksircanın dinin adından yalan urlap halkı şirke çağırıp ağdaştırıp yor. Ha netice näme boldy musulman doganlar? Hakkı bilýä, emma hakkı gizleýä. Falan ahunun adi, avrayı senin üçün söýgülümi ya da Allah Taala'nın dini söýgülümi? Hakika ahli sünnet bolsaň dogry diýmeli, egri diýmeli. Näme üçin hak aýdyp bilen ok musulman doganlar? Sebäbi özüm şol bidgatçylaryň jemaatyndan, özüm şol bidgatçy sowaplaryň, tarikatçylaryň toparyndan musulman doganlar. Allah Taala bulara hidayet etsin, hakkı görmek we hakka gelmek, hakka düşünmek nesip etsin. Allah Taala bize de adaşyp beren doganlarymyza da Kur'an we sünnet selef-i salihinin ýoly esasynda ahlimize agzy ýürüp bolmak nesip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.